Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň 5-6 ýanwarda Hytaýa amal aşyrýan ilkinji döwlet saparynyň dowamyna iki taraplaryň resmi namalaryň giň toplumuna gol çekilýär. Bilermenler iki taraplaryň gepleşikleriň esasy ugrunun energiýa meselelerini gönükdirilmegine garaşlýan onaýdýarlar. Hytaý Türkmenistanyň iň esasy energiýa müşterisidir. Şol bir wagtda Türkmenistan Hytaýa geçiriji arkaly berilýän tebii gazyň iň esasy üçinçisi bolup durýar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Hytaý meseleleri boýunça bilermen Reed Standish 5 ýanwarda Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny iki taraplaryň gepleşikleriň esasy ugrunun energetik hyzmatdaşlygyna, hususan gaz sewdasyna gönükdirilmegine garaşlýan aýtdy. Well, I would say that it's an important visit in that this is going to be Menin pikirimçe bir möhüm sapar. Sebebi bir Serdar Berdimuhammedowyň prezident bolaly bäri Hytaýa amala aşyrýan ilkinji sapary bolup durýar. Ol elbetde şu wagda çenli dürli samimiyetleriň çäklerini sizi Jinping bilen ýüzbeýüz duşuşdy. Şeýle-de ol henüz prezident bolmadan odal Hytaýa sapar eden Türkmen wekiliýetiniň hataryna prezidente ýoldaşlyk etdi. Bu sapar Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň mundan näweýlek dowam etdirilmeginiň meýilleşdirilmegi wawatyny belliärliklidir. Ma'lum bolşýaly Hytaý bilen Türkmenistan arada gatnaşyklarda agdyklyk edýän esas faktor energetikadyr. Hususan tebii gaz. Saparda üns berilmeli iň esasy mesele meniň pikirimçe türkmenler Hytaýlylardan kär meselelerde golluk isler. Özlerine golku berilmegini isler. Elbetde olaryň hataryna iň esasy mesele daş şahasynyň iýişiniň ilerletilmegi bolup durýar. Bu mesele iki taraplaryň gepleşiklerde köplenç gün tertibine getirilýär. Şeýle-de meniň pikirimçe Türkmenistan gazyň bahasy boýunça gaýtadan alalaşmagy umytdilýär. Her wagtda Türkmenistanyň beýlekler bilen deňeşdirilenini öz gazyny ardan wakadan satýanlygyny ananylýar. Elbetde geçirilýän gepleşikler we alalaşyklar bilen bagly jikmejiklikler ören teýrek ýagdaýda köpçüligi aýan edilýär. Ne Türkmen hökümeti, ne de Hytaý hökümeti şular ýaly meselelerde açyçanlyk edip bilýär. Men 2 günlük saparyň dowamyny Owganistanyň ýagdaýlaryň hem ara alınıp maslahatlaşyljakdygyny çak edýärim. Bu elbetde türkmenlerde, Hytaýlylar da gazaklanýar. Hytaý Taliban bilen gatnaşyklar sebäpli Owganistanyň öňküsünden has işçiň diplomatik rol oýnaýar. Şonuň üçin men bu meseleniň gün tertibine getiriljekdigini saklaýarym. Role in Afghanistan that has in the past these days, given its ties with the Taliban. So I imagine that will come into things.